Salam dostlar. Bugünkü videomuzda sizi hoş gördük. Videonu görmek istediğinizmi? Demek internette doğru Instagram'da paylaşılmakçı olarsınız. Eğer doğrudan şeyli olsa videonu like basıp qo'llab bilersiniz. Gelin ilk bilen Instagram'ı kim oylab tapanını bilelim. Instagram'ı kim oylab taptıqa? Öz fikrinizi kommentariyada qaldırıp bilersiniz. Hazır olsa menin gözlab tapan ma'lumotlarıma göre Instagram barada birazcık gurrun verecek. Amerikalı Kevin Systrom'da предложение düzmek ideyası doğular. Bir neçe vaqtdan soň Kevin özünü Mike Krieger adlı partnyor tapýar. Soň olar şol предложениýanyň üstünde işläp başlaýarlar we surat renkini ýetken filtr oýlap tapýarlar. Şeýle предложениýanyň adyna Instagram goýýarlar we предложениýany 2010-njy ýylyň oktyabr aýynyň 6-syna App Store'da çykarýarlar. Bir sutkan içinde предложениýany 25 000 adam skaçaýa bolýar. Bir aýyň içinde 1 milyon adam ulanyp başlaýar. Ondan soň предложениýa Android telefonlary üçin Play Market'te çykyp başlaýar. Bu zatlardan soň Mark Zuckerberg Instagram bilen gyzykmap başlaýar. Ol kim? Menim üçin tanamaýan ýok. Onun kimligini bilýän bolsaňyz kommentariyada ýazyp bilersiňiz. Tanamaýanlar bolsa şolar okap tanışarýarlar. Gelin indi gurrumyz dowam edelim. Mark Zuckerberg предложениýany döredlenleri $1 milyard hödürleýär we partnyorlar 2012-nji ýylda предложениýany satýarlar. Şeýlelik bilen Instagram'ın häzirki ýesi Mark Zuckerberg. Indi bolsa videomyň asyl maksadyna geçelim. Instagram'da näde pul tapyp bolýar? Instagram'da pul işlemiň birinji usuly Instagram'da maska ýasamak. Bunun üçin siz ilk bilen maska ýasap bilmeli, soň bolsa onları satmaly. Instagram'da pul işlemiň ikinji usuly target reklam. Target reklamaň usuly siz öz haritlaryňyzy satyp pul tapyp bilersiňiz. Instagram'da pul işlemiň üçinji usuly surat işlemi. Eger siz suraty gowy işläp bilýän bolsaňyz, onda siz blogerlaryň suratlaryny işläp pul tapyp bilersiňiz. Instagram'da pul işlemiň dördünji usuly Instagram'da bloger olmak. Blogerlar esasan reklamanyň usulünden pul gazanýarlar. Instagram'da pul işlemiň 5-nji usuly Instagram'da administrator bolmak. Sizde sowal dörendir. Näde administrator bolmaly? Näde surat işlemi, näde maska ýasamaly? Muny bilmek üçin Instagram'daky Tama Business SMM sahypasyna goşulyp, näde surat işlemi, näde Instagram afarmady etmeli, näde maska ýasamaly, şolary sorap öwrenip Instagram'da pul işläp bilersiňiz. Videonu üns sürüp dinleýäňiz üçin sag bolun. Ýene-de nämeler bilmek isleýän bolsaňyz kommentariyada galdyryp bilersiňiz. Video like basmak, agza bolmak we jaňjaga basmak unutmak. Hoş galyn.